Salam hurmatly adamlara, garaşdyry baky tarap yurdumyzdaki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan Habarlary gepleşigimize başlaýas. Şugun hormatly prezidentimiz Gurban oğlu Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna yurdumyzyň şäherleriniň we owalarynyň daş töweregini bagy usalyga beremegin giň gerimli mögsüminiň nowatdaky tapgyryna badalga berildi. Bu egert ul maksatnamany amlaşdyrmaga Türkmenistanyň ähli halky diýen ýaly gatnaşýa. Döwlet başlanymy bu asly işe adamlyň oňuly ýaşamagy we din jalmagy üçin amatly şertleri döretmegiň möhüm şerti hökmüne aýra tenüns berýär. Eri bilen hormatly prezidentimiz ähli halky bagy ekmek dawratyny yerine geldi. Täze tarihi eýýamda bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne daşkur şow goramak, Türkmen tebigatynyň gözelligi boýunça gaýtaranmajak baýlyklaryny artdyrmak baradaky meseller döwletimiziň aýratyn üns merkezinde bolup, arkada prezidentimiziň üstünlikli durumça geçirýän ekologiýa täýadatynyň ileri turýan urudur. Hormatly prezidentimiziň başda durmagyny adamda üçin ägir tuly ähmete eýe bolan daşkur şow goramak barada ýöňde durýan möhüm ekologiýa meselelerini çözmekde ýurdumyzyň uly goşandyny bütün dünýä ikrar edýär. Munyň özi ilkinji nowatda howanyň üýtgemegine, ýer suw serişlerini aýaly peýdalanmagy, çölleşmäge garşy görüşmäge, ýerleriň yaramadlaşmagynyň öňüne almagy hemde bir näçe beýleki oglary degişdir. Şeýlikde ine bugün mehriban arkadagymyň gatnaşmagyna yurdumyzyň şäherleriniň we owalarynyň daş töweregini bagy bosanlyga beremegiň giňgerimli mögsüminiň nowatdaky tapgyryna badalga berilýär. Size alkış, size şan. Odak yaşan atamcan. Sizin bilen hemişe biz vakti yaratamcan. Mehvan atamcan.
Bağına kallarına oturduk berayın da. Hormat prezidentimiz bağ nahalını oturtmak bilen asırlı işe ak pata verdi. Häzir yurdumyzyň dürli künjeklerini köp ýyllyk işleriň meweleri aýdyn görnýär. Bu ýerde tokoy ulgamyny kemale getirmegiň iň häzirki zaman tehnologiýalary täze uğurlary eýe bolýar. Öz üçin ekologiýa maksatnamasy agyrky netijede türkmen tebigatynyň ajaýyplygy bilen sazyşlykda adamlaryň durmuşynyň hilini ýoklandyrmaga, daş gurşawy sagdynlaşdyrmaga hemde yurdumyzy güllüdi besdirmäge gönükdirlenler. Soňra hemmeler mehriban arkadagymyzyň görülesine erdiler. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe günnül hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen amala aşyrlayan ähli işlerde we özgörtmeler maksatnamalarynyň üstünlikli durumça geçirilmeginde ekologiýa meselesine mühim üns berilýär. Mälim bolşýaly şu ýylyň 26-njy oktýabryna hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň günorta bölegine iş saparyny amala aşyryp, bu ýerde Mahtumuly Pragynyň medeni seýilgäk toplamynyň töweregine alınıp barlayan işler bilen tanışdy. Şonda arkada prezidentimiz bir toplum asman bilen zemin arasyndaky beýik ýadygärlik bolmalydyr. Onda türkmen halkynyň asyrlaryň jümbüşine uzap gidýän çoň taryh kökleri we häzirki döwürde bitirilýän asyrly işleriň belentligi öz beýany tapmalydyr. Toplum Mahtumuly Pragynyň hut özüniň elemi nusgalyk şygyryet dünýäsi ýaly ajaýyp we kaşaň bolmalydyr diýip bellemek bilen bir tebii künjegin ekologiýa awadançygyny öpçün etjek, köpçüliklerin bağ nakallaryny oturtmagyň güýdki mögsümini hut şu ýerde geçirmegiň maksady laýyk boljakdygyny aýdypdy. Ine bugün bolsa mehriban arkadagymyzyň parasatly ýörelgelerinden ugralanyp, bu ýerde köpçüliklerin bağ nakallaryny oturtmak dabarasy giň germe eýe boldy. Munyň özi hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna dünýä nusgalyk asyrly işleriň bitirilýändiginiň aýdyn beýanydyr. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe yurdumyz hormatly prezidentimiziň alyp barýan ekologiýa siýasaty netijesinde bagy bostanlyklaryň eýilýän ýerler barka giňelip, bereketli baglyklaryň we meýdanlaryň täzelençiň hemde öz üçin ajaýyp nişanlary bolan owodun we gür tokoýlyklaryň mekanyny urlýar. Yurdumyzyň halkara başlangyçlary öňe sürmek bilen olary amala aşyrmak boýunça anyk çäreleri görýändigini bellemek gerek. Su, yer we biologiýa serişdelerini oýlançykly peýdalanmak, biyoköpdürlügi hemde tebii ýerleriň gözelligini gorap taklamak, çölleşmäge hemde tokoýlaryň gitip gitmegine garşy görüşmek, ilatyň ekologiýa baradaky düşünjesiniň artdyrylmagy babatda uly işler alınıp barlýar. Bu ýerde beýik akyllar şahyr Mahtumuly Pragynyň sözlerini ýanglanan aýdymlar dabara gatnaşlaryň bayramçyk ruhuny hatda belinde göterdi. Bugün tutuş türkmen topragyna ýaýlanlanan uly bayramçylyk türkmen halkynyň agzybirliginiň we jewitliginiň aýdyn nişany, onuň paragatçylyk, hoşniýetlilik we dürejlik maksatlaryna üýtgüsi we parlagynyň alamatyny gördi. Bu görnüşler garaşsyz baky bir tarap ýurdumyzda mehriban arkadagymyzyň parasatly ýol başlygynda amala aşyrlayan beýik işleriň barha arwaşyklary besinýändigini, şol bilen tutumlaryň, bagşy sadanlaryň ýakymly owazlary bilen münasip derejede wasp edilýändigini aýdynlygy bilen beýan edýär. Daş gurşawy goramak, tebigaty aýyly çemeleşmek, geljekki nesiller üçin onuň gözelligini we baýlygyny saklamak Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň mühim uğurlarynyň biridir. Şonlukda tebii serişdeleri netijeli we erejeli peýdalanmagyň hasabyna ykdysadyň ýokary ödüş tepkinlerini öpçün etmek, türkmen halky üçin oňoýly şertler döretmek, durnukly ödüş maksatlaryna yetmekde halkara tagallalaryny utgoşdurmak, mehriban arkadagymyzyň ýygyderli durumça geçirýän tebigaty goraş strategiýasynyň baş maksadydyr.
şekil bağı bostan arkada siz zamana bilin ıkbal arkada vatan kirikmalım yürek mehrinle vatan ruhu beyik halkın ehtinle zamanan paykasınla vatan tekminle ova şehir bağı bostan arkada alkış dedi şükrat dedi arkada alkış dedi şükrat dedi arkada Yordumda bağı osanlığı öwürmek ýerilgisi ähli halk aladasyna öwürli. Yordumda şäherleň we owoluň töweregine ýaşyl zowluklyň döredilmegi üstünlikli durmuşa geçirilýär. Paýtatymyz Ашхабаде şäherine hemem yurdumyzyň ähli welaýatlaryna halkymyzyň agdybirlik bilen gatnaşmagyna geň möçürli ähli halk bağı ekmek çäresiniň geçirilmegi çoň many mazmuny eýe boldy. Ähli halk bağı ekmek çäresi Ahal welaýatyna da uly ruhlanykda geçirildi. Hormatly prezidentimizden hut özüniň gatnaşmagyna açylyp bulanmagy berilen Akbuğday etrabynyň bereketli zaman şäherjetiniň çägine geçirilen bugünkü ähli halk bağı ekmek çäresi Zähmet bayramçylygyna urildi. Bereketli güýz pasynyň dowam edýän günlerinde öz bolşy tyllaý gözellige birenen gojaman köpet dağyň beýikli-pekli baýarlarynyň aňarsyna bertine göz yetmez giň dözlüklen gözelligi bu ajaýyp çäre öz bolşy görüp goşdy. Bagtyar ýaş çatynjalan şu ajaýyp pursatda ýürek mehirleri bilen agaç nahallaryny oturtmaklary aýratyn ähmiýetli boldy. Garaşda diýerimizde 8 we 10-dan köp çağany dünýä indirip, terbiýelep ýetişdiren maşgalalaryň bu çäre agdybirlik bilen gatnaşdylar. Mundan başga da bagy kıştabaratyna Türkmenistanyň Gadal Ýarmay Milli Jemgyýetiniň hemde vilayet ýaşlar uramasynyň meýletinçileri bagy kıştabaratyna uly höwes bilen gatnaşdylar. Gözel ýurdumyzy bagy osanlygy öwürmegi pek kalplaryna wetlen iýleşlerimiz çäreň dowamyna özlerini berkidiren ýerlerde agaç nahallarynyň müňler çödüýübini oturtdylar. Melim bolşýaly adam eli bilen döredilýän tokoy zorluklarynyň howanyň öýtgemeginiň täsirini peseltmekde. Watanymyzy bagy bosanlygy öwürmekde, biýodurlygy gorap saklamakda ähmiýeti ören urulur. Hemmelerde kalp joşturjy duýgulary oýaran bu ähli halk çäretine welaýatyň sunugy diýişgärleriniň hoşagwada çykyşlary alyslara ýaňsaldy. Olaň usatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym sazlaryna, tanslaryna, berkar döwletimizde bedew wady bilen öňe barýan şan şöhraty dünýä dolan garaşsyz baky betarap edýdi watanymyzyň. Arkada prezidentimiziň ýylyurt hem umumy adamzat behwitli amal aşyrýan beýik işleriniň, agdybirligiň, dostsugynyň, ajaýyp güýz pasynyň hemde tebigat gözelliginiň wasfy ýetirildi. Bugünkü ýaýbanlandyrylan çäreler hormatly prezidentimiziň daşkur şow goramak, ýurdumyzyň şäherlerini we owalaryny amatly howa ýagdaýyna döretmek baradaky wezipelere çözmäge gönükdirilen Türkmenistanyň milli tokoy maksatnamasynyň üstünlikli durmuşy geçirilýändigini aýdyn görkezdi. Ahal welaýatyna müňlerçe adamyň gatnaşmagyna, ýokary ruhlanykda guramaçylykly hem işçiň ýagdaýda geçen ähli halk bagy ekmek dawarasy iýleşlerimiziň ruhuny joşduryp, zähmet işçiňligini artdyrdy. Balqan welaýatyna da bagy ekmek boýunça ähli halk dawarasy güýz pasynyň ir säherinden guramaçylykly başlandy. Welaýatyň şäherleriniň etrap merkezleriniň owalarynyň we şäherçileriniň ýaşaýjylarynyň müňler çösi bagy nahallaryny oturtmak çäretine ýokary watançylyk hujuw bilen gatnaşdylar. Köpçüliklen bagy nahallaryny oturtmak üçin saýlanyp alynan ýerleri bayramçylyk keşfine betlendi. Berkarar watanymyzy bagy osanlygy öwürmek, onuň gözel tebigatyny hasam baýlaşdyrmak we bu ýylyurt behwitli döwlet ähmiýetli soğay bir şeymunun veýlegem watançylyk duýgusy bilen tutan ýerli dowam etdirmek maksady bilen geçirilen bu soğaply işe bagyşlanan esasy çäre Balqanawa şäheriniň Uly Balqan dagyna alqymlap oturan ýubiley ýylyna gahrman arkadamyň hut özüniň gatnaşmagyna dawral ýagdaýda ulunşa tapşyrylan Türkmeniň Agoý binasynyň töweregini guruldy. Dawarada çykyş edenler halkymyzyň bagtyarlygy, watanymyzyň hasam kuwatlanmagy, diýarymyzyň bagy osanlygy öwürmegi babat edýän taýsy tagylat üçin gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýtdylar. Saýaly bagylyň ilkinji nahallaryny oturtmaklygyň ýaşyl nesliň wekillerine talip ýaşlara kimem rowşan geljegimizi eýeleri bolan körpülere inanylmagy çoň many mazmuny eýe bolup çäre gatnaşyjylaryň ruhlanyklyklaryny hasam belende götürdi. Welaýatyň medeniýet usununy usatlarynyň ýerine ýetiren döwrewap aýdym sazlary, folklor
hemem tan toparlarynyň joşguny çykyşlary çäre gatnaşçylara şatlyk paýlady. Täsirli we şowkuny ýanglanan aýdym saatlarda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan paraxaçylygyny onaşman watany ýylynyň arkada prezidentimiziň beýik işleriniň ruh bilen durmuşymyzyň tebigat gözellikleriniň wasfy ýetirildi. Ajaýyp milli depde surlarymyza eýerilip tutulan 6 ganat agoýlarda olаңdaş töwregine ýaýbanlandyrylan ruh bilen çäreleri adamlarda ýatdan çykmajak ýakymly täsirler gallardy. Döwranyň geçen ýerlerine ýaşajyk baň nahallarynyň we güllöňdirli görüşlerinden muzey gymmatlyklarynyň senetçiligi, amal haşam sunugynyň elişlerine degişli gurallardyr taýýar önümlerden gurulan sergilerim aýratyn mazmuny ýa boldy. Güýz pasynyň arasy we temiz seherine geçirilen köpçülikleň çäre Balkan welaýatynyň yerlerini zähmet joşuny bilen gurşabally. Köpçüliklerin baň nahallaryny oturtmaklygy günwa tertibiniň ähli etrap şäherlerine de giňerim berli. Ähli halk baň ekmek dawaralaryna gatnaşan Balkanlylar ýurdumyza bagy ustalygy öwürmekde amal aşyrýan beýik işler üçin gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Baň nahallaryny oturtmagyň güýz kömekdimi Daşoğul welaýatynda da ýokary guramaçylyk ýagdaýyna eýe boldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her bir gününe maksus bolşy ýaly bu zähmet bayramçylygam ýokary ruh bilentligi besenni. Welaýat derejesinde agyş nahallaryny oturtmak çäresi Daşoğul Garog Maşgabat ulug ýolunyň urny. Ýaşaýyş saý toplumlaryna hem de beýleki ýürüýte taýýarlanan ýerlerde giňden ýaýbanlandyrly. Oturdulan agyş nahallary görkana bag toplumlarynyň emele gelmegini üpsün eder. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň şu güýdünde de bu işler milletiň asyrlyň jümmüşinden göz basalyp gaýdan bag ekmek görülgesiniň häzirki rowaçlyk zamanatynyň belent ruhy bilen goşup gögünleri galkyny paýlady. Bu sahalaşyk nurana geljegine tarap ynamly barýan halkymyzyň bitewliginiň migösdir. Güneşli diýarymyzda milli liderimiziň ähli başlangyçlarynyň şuň ýaly ýokary derejede gollanylmagy garaşsyz baky tarap döwletimizde emele gelen hemişelik bitewligiň ýüze çykmasydyr. Çäreň bütün dowamyna miweli, saýaly we pürli agyş nahallarynyň müňlerçe düýüp oturdyldy. Agrotehnika düzgünler bir kemsiz berza edildi. Milli bagwançylyk tejribesi almyň soňky gadananlary bilen utgaşdyryldy. Adamlaryň köpçülikleýin agyş nahallaryny oturtmak işlerine gatnaşýan ýerlerinde aýdym saýadyň owady belentden ýanglandy. Welaýatyň medeniýet işgärleri bu şäher üçin ýürüýte çykyşlary ýaýbanlandyrdylar. Şol çykyşlara bagşsadanlar, zehinli estrada aýdymçylary, ýaş ýerine ýetirjiler, tans we halk dörüjülük toparlary işen gatnaşlar hem de hormatly prezidentimiziň ýurdumyza bagy osanlygy öwürmekde alyp barýan beýik işlerini wasp etdiler. Agoýlan görkana hatarlarynyň ýanyna giň öwrümli sergi ýaýbanlanyrly. Onu daýhançylykda ulanylýan iş guralarynyň hem de ferişdeleriniň yerleşdirilmegi aýratyn täsirli pursatlaryň beri boldy. Şu ýerde gurulan kitap sergisi hem köpleň ünsüni özüne çekdi. Olaň arasynda Mehriban arkadagymyzyň paýhasyndan dören kitaplar münasip orun tutýar. Bu işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başçylygyna ýedi ýarymyzyň gözel tebigatyny gorap saklamak, ýurdumyzy gulguldarlyga öwürmek, daşky urşawyň awadançylygyny üpçün etmek boýunça giňerimli işleň alınıp barlýanlygyna şaýatlyk edýär. Dawaralara gatnaşanlar güneşli diýarymyzy ösüşleriň täze belentliklerine tarap ynamly alyp barýan hem de ýurdumyzy bagy osanlygy öwürýän Mehriban arkadagymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Ýurdumyzyň Lewap welaýatynda da köpçülikleýin bag ekmek dawaratynyň gerimi ullan tutuldy. Bu dawaraly şäher däne götürabynyň çägini Seydi Farap awtolog ýolunyň ogruny amderýan kenaryna geçirildi. Güýz pasynyň altynsy keşfi bilen saatlaşyp toýly watyna giren meýdança, gojaman Jeyhun deriýatynyň ajaýyp keşfi bu möhüm ähmiýetli şäherä gatnaşýan raýatlarymyzda ýokary ruh berentlik duýgularyny öýretdi. Döwlet başdanymyzyň beýik tutumly ýörelgesine eýerip ajaýyp başlangyçlara münasip goşundyň goşmak maksady bilen täze baglyň düýbüni tutmak işine köpçülikleýin girişildi. Agdyberlikli we ihlasly çekilen zähmetiň netijesinde miweli, saýaly we pürli agaçlaryň ýaş nahallarynyň müňlerçe düýüp oturdyldy. Ýaş nesiller üçin görülen mektebine öwrülen hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen ýurdumyzy bagy osanlyga, gülguldarlyga öwürmek boýunça bu ähli halk bag ekmek dawaratynda oturdulan bag nahallary ýene de bir näçe ýyldan daş töwerege görk berip, Fewtiň ekologiýa derejesiniň hasam gowlaşmagyny, bagtyar raýatlarymyzyň din jalmaklary üçin sapaly mekana öwrüljekdigini bellemek aýratyn buýsançlydyr. Ähli halk bag ekmek dawaraty halkymyzyň agdyberliginiň, zähmet ruhy göterilişiniň nyşany bolmak bilen bayramçylyga öwrülen asylly ýörelgän köpçülikleýin jewistlik bilen gollugy tapýanlygyny görkezdi. Bu köpçülikleýin bag ekmek işi ýaýbanlandyrylan meýdançada asylly ýörelgelere bagşlanan aýdym saatly çykyşlara da giň orun berildi. Ajaýyp saknada welaýat medeniýet müdürliginiň ýürüýti şu çäre münasibetli taýýarlan şowhunly çykyşlary bu möhüm çäre aýratyn bedeg berdi.
Çıkışlarda bağı bostanlygy, gülgüldarlygy öwrülýän diýarymyz, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri, hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen amala aşyrylýan beýik işler, watanymyzyň ýeten belet derejesi we zähmet üstünlükleri wasp edildi. Şeýle-de bu ýerde halkymyzyň milli ýörelgelerini asylly däp desturlaryny şöhrelendirýän köp sanly sergiler giňden ýaýbanlanyrly. Zähmetiň we ruh belentligiň öz bolşuly bayramçylygyny öwrülen bu çäre halkymyzyň asylly ýörelgeleri, bagy ekmek ýaly sogaply çärelere agdyberlik bilen gatnaşanlygynyň aýdyň subutnamasyna öwrüldi. Agdyberlik bilen geçirilen bu köpçüliklöň çäre ýurdumyzda asylly işleň belent dawaralar, ähli halk işçiligi bilen goşanlygyny has aýdyňlygy bilen görkezdi. Güýki bagy ekmek dawarasy Mara welaýatynyň ähli kunjoklarına iyi seherden başlandy. Bu çäre Maritranyň altyn asyrdaýan birleşiginiň çägine Mara Ашхабад awtomobil ýolunyň ýakasyna bag nahallaryny ekmeklige niýetlenen 10 hektar giň meýdanyna geçirildi. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzy bag bostanlygy öwürmek, daşy gurşaw goramak, bag nahallaryny ekmek, olara göwnüjay ide etmek ýaly möhüm işler gahrman arkadagymyzyň alyp barýan ekologiýa siýasatynyň esasy ugurlarynyň birine öwrüli. Atababalarymyzyň bag ekmek ýaly sowaply işlerine asylly ýörelgelerine eýerilip geçirilen bag ekmek çäresinde biziň howa we toprak şertlerimizde durnukly bolan pürli saýaly miwel we üzüm hemde tut agaçlar ekildi. Hormatly prezidentimiň güýçki bag ekmek dawarasynyň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmek barada beren tapşyryklaryndan uğralanyp geçirilen bu çäre Mara welaýatynyň bagtyar ýaşaýjylarynyň kalbyna ruh galkynyş döretdi we ol hakyky zähmet bayramçylygyna öwrüldi. Ähli halk bag ekmek dawarasyna nahallaryň müňlerçe düýüp oturdy. Bugünkü ähli halk bag ekmek çäresine ýaşar Romasyň welaýat geňeşiniň meýletinçi toporlar hem uly höwes bilen gatnaşdylar. Döwrewap aýdymsazly çykyşlar hem dawara gatnaşylaryň göwüllerini joşduryp olara şatlyk paýlady. Halkymyzyň ruhy dünýäsini baýlaşdyran çykyşlarda gahrman arkadagymyzyň ýurdumyzy bagy bostanlygy öwürmekde alyp barýan dünýä nusgalyk rowaç işleri, türkmen tebigatynyň ajaýyp gözellikleri wasp edildi. Agoýlaryň töweregine el hünäri ustalaryň ýasan O.Hojaniyazow we daýhançylyk gurallaryny, O.Hojaniyazow döküllerini, bagwallaryň çekýän asylly zähmetler netijesinde ýetişdirilýän bag nahallaryny giňden beýan edýän seri hem guruldy. Bag ekmek dawarlary welaýatynyň ähli etrapdyr şäherlerine guramaçylyk geçirildi. Bu möhüm çäre hemmeler işeňer gatnaşyp bag nahallarynyň müňlerçe düýbüni oturtdylar. Bag ekmek dawarasyna gatnaşan welaýatyň bagtyar ýaşaýjylary ýurdumyzda ekologiýa howpsuzlygyny üpçün etmekde, daşky gurşaw goramakda, güneşli diýarymyzy bag bostanlygy öwürmekde alyp barýan nusgalyk işler üçin gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Giň meýdanlarda ýaşyl bag dowlaklarynyň döredilmegi, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmakda, tebigatyň tämiz howasyny üpçün etmekde we onuň gözelligini baýlaşdyrmakda döwletimiz tarapyndan üstünlükli durmuşa geçirilýän işleriň aýdyň netijesidir. Edi diýarymyzyň geňişliklerini täze baglyklaryň we telegekliň düýbüni tutmak goýunça giň gerimli çäre ekologiýa awadançylygyny putulandyrmaga türkmen topragynyň ähli kunjoklaryna ajaýyp ýaşly was bilen bedemäge gönükdirlendir. Türkmeniň kalby ýaly giň tebigat hakykatdan jadylaýjy ruhyň galkynyrjy güýje ýedir. Sähralyň tesini gözelligi, oň goýnuny ösüp ýetişýän ösümlikler halkymyzyň bereket bolçulugynyň göz başy hasaplanýar. Melelizmimiň eýdigderli tagallarlaryň netijesinde elki başky keşfi gorap saklamak, hemem sähralyň ösümlik we haýwanat dünýäsini goramak goýunça wezipeler döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň derejesine çykaryldy. Watanymyzyň durly kunjoklaryny, tokoý zowluklarynyň döredilmegi, paýtagtymyzyň hemem welaýatlanyň selgäkleriniň çäkleriniň giňeldilmegi adam üçin oňuýly howanyň emele gelmegini öpçün edýär. Şuňlan baglykda ýurdumyzda amala aşyrylýan diýarymyzy bagy bostanlyga bürümek baradaky maksatnamy bütün adamzady tolgundyrýan howanyň üýtgemeginiň ýarama täsirlerine garşy görüşmek urunda umumy dünýä işine sallamly goşuntyr. Daşky gurşaw goramak, tebigaty aýawly garamak, oň gözelligini we baýlyklaryny geljeki nesiller üçin saklap galmak hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurudyr. Biziň ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasynyň 2030-njy ýyla çelne gün tertibiniň möhüm ähmiýetli ugury, adamlaryň awadan durmuşynyň möhüm şertleriniň bir hökmünde ekologiýa aýraty
diýen üns berliýär. Häzirki döwürde Ашхабаде bagy bostanlyga bürenen şäher diýip atlandyrýarlar. Paýtatymyz ýaşyl baglary, suw çuwdurumlarynyň ajaýyplygy, bar kurýan dürli renkli gulleri bilen haýran galyrýar. Täsin sosna seri we derek agaçlarynyň tokoýluklary, hemem köpöwşünli gul aýmançalary paýtatymyzyň şäher ýakasynyň tebigatynyň aýrylmaz bölegine urildi. Köpetäň etegine arça pürli we saýaly agaçlary eklen meýdanlar ýaýlyp ýatyr. Şoň netijesinde soňky ýyllarda bu ýerde guşlaň hemem haýwanlaryň dürli görünüşleriniň sany epesle artdy. Şolaň hatarına seyrek duş gelýänlere bar. Yaş agaçlaryň 50 döredilen tokoýluklary, baglar, seýlekler hemem seýlbaglar Türkmenistanyň ähli hatda eň alysaqy kunjoklarynda da onlar çümün hektara ýaýlyp gidýär. Olar tebigatyň ajaýyp hemem möhüm kunjoguna öwrülip ýurdumyzyň mehmanlaryny haýran galdyrýar. Bugünkü ähli halk bagy ekmek dawarasynyň barşyna tutuş ýurdumyzy boýunça diňe bir günüň dowamyna 4.248.740 pörli we beýleki agaç nahallary şol sany Ашхабаде şäherine we oň eteklerine 1.835.740 agaç nahaly, welaýetlarda bolsa 2.413.000 agaç nahaly ekildi. Şeýlede tutuş ýurdumyzy boýunça 3.590.740 agaç nahalyna ýedek edildi. Mara vilayetinin usat paýtaçy daýhanlary Türkmenistan parahaçylyk we naşmaň watany ýylyna ýetişdirilen bereketli agaltyn hasylyny ýygnamak işine ýokary depkini bilen dowam edýärler. Vilayetiň edermen hasyl usatlary sahabatly altyn uýdyň her bir günni zähmet üstünliklerine besleýärler. Şu günler halkymyzyň rasgal bereketi bolan agaltyn hasylyna daýety ýygnamak işleri vilayetiň ähli etraplaryna guramaçylyklaryny parlýar. Gahryman arkadagymyzyň daşary döwletlerden alyp bergen täze kämil kombaýnlary şu günler vilayetiň etraplarynyň meýdan çäklerini, şeýlekem boz toprakly ýaýlalaryna ýapragy bir kemsiz düşürilen agaltynly meýdanlaryna gije güni izleýän ýokary önürçilikli işledilge. Vilayetde daýhan zähmeti bilen ýetişdirilen bereketli paýta hasylyny paýta ýygyjy maşinalaryň güýçi bilen ýygnamaklyga aýratyn ähmiýet berilmegi, ýygymyň depkiniň barha ýokurlanmagyna ýardam berge. Bu jogapkärli mövsümde dünýä ürünlerine laýyk gelgen we önürçilikli işledilgen kuwatly paýta ýygyjy kombaýnlar daýhanlyň esasy daýançyny urilge. Paýta ýygym mövsüminde tehnikalara hyzmat ediş toparlarynyň döredilip, ýerlerde olan işleriniň taýlaşykly ýoly goýulmagy, ýygnalýan agaltyn hasylynyň mukdarynyň artmagynyň kepili bolup durýar. Vilayetde agaltyn hasylyny ýygnamak işiniň vilayet häkimliginiň paýta ýygym mövsümi üçin iş meýilnamasyna laýyklykda alınıp barylmagy, şu ýyl paýtaçy daýhanlyň ýadowsy tutan ýerli pek zähmeti alynlary bilen ýetişdirilen paýta hasylynyň gysga möhletde daýysy ýygnalap döwlet garmanyna tapşyryljakdygyny puta anam döredýär. Vilayetde paýta ýygymynyň ýokary depkinler bilen alınıp barylýan döwründe vilayetiň medeniýet sunugy işgärlerim ýygym döwrü üçin düzülen iş meýilnamasyna laýyklykda agaltyn usatlaryna ruhy güýç berýärler. Vilayetiň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň paýtaçylaryň arasyna baryp öňdewarjy mehanizatorlary ýadygarlyk sowgatlaryny gowşurmaklaryň paýta hasylyny ýygnamakda günnelik gaýdanylýan ösüşiň barha ýokurlanyrylmagyna itergi berýär. 2021-nji ýylyň paýta ýygym mövsüminde vilayetiň paýta ratylaýjy kärhanalaryna da işler taýlaşykly ýoly goýulýar. Ýetişdirilen bol paýta hasylynyň ýekiji hanasyna arýa etmän ýygnamak işlerini guramaçylyklar barýan Mar vilayetiniň usat paýtaçylarynyň şu günlerki çekýän joşguny gaýratly zähmetleri olan paýta hasylyny döwlet garmanyna tapşyrmakdaky belen sepetleri iýelep, baky bir taraplamyň bayramyny uly zähmet sowgatlary bilen garşylajakdyklaryna bolan anama pogtalanyrýar. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Ашхабаде şäherine şuň 6-njy noýabrda saat 20-den 7-nji noýabrda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň homal mutlugynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkın vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup ortagyny ordan teýle sekundy 8-13 metr ýetýär şemal öter. Hawa gejesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çenli maýl, gündüzine 10-15 gradus maýl bolar.
Ahıl vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup gün ordan tili sekundy 7-10 km ýetýän şemal öser. Hawa gecesine 4 gradus sowukdan 1 gradus çene mayl, gündüzüne 7-10 gradus mayl bolar. Mara vilayetinde ötkäpdiren bulutly hawa bolup demir gün ordan tili sekundy 6-11 metr ýetýän şemal öser. Hawa gecesine 4 gradus sowukdan 1 gradus çene mayl, gündüzüne 6-11 gradus mayl bolar. Liverpool aytına azken bulutly hawa bolup demir gün ordan tili sekundy 7-10 km ýetýän şemal öser. Hawa gecesine 0-5 gradus sowuk, gündüzüne 6-11 gradus mayl bolar. Daşgın ayetine azken bulutly hawa bolup demir gün ordan tili sekundy 6-11 metr ýetýän şemal öser. Hawa gecesine 1-6 gradus sowuk, gündüzüne 4-9 gradus mayl bolar. Paytahtymyz Ашхабаде ötkäpdiren bulutly hawa bolup gün ordan tili sekundy 7-9 metr ýetýän şemal öser. Hawa gecesine 1 gradus sowukdan 1 gradus çene mayl, gündüzüne 7-9 gradus mayl bolar. Ýurdumyz 10 noýabr aýynyň 7-sine magnet hadisasynyň boşluk täsirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlary göz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň ötgeýänini nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan ýedi götürme artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip bilejek oňaýsy täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berk berje etseňiz, ýylyň eslenip pasyny öz saglygyňyzy goýrap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan Watan Habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan äkli babatlarda ötüşler ewetlenýär. Äkli ötüşlüň özününe bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.